Yaponiya saparynyň çäklerini 15 aprelde ýer bilen hurmatly prezidentimizin awtolo kerwini Yaponiýanyň imperatorynyň köşküne geldi. Onuň aly jenaby imperator bilint mertebeli mehmany mehrini bereklep, häzirki wagtda iki dostlukly ýurduň arasynda gatnaşyklaryň öz ösüşini täze derejede çykýanyny aýtdy. Hemde hurmatly prezidentimizin Yaponiýa ilkinji saparynyň ähmetini bellädi. Beýlegem Yaponiýanyň imperatory hurmatly prezidentimizi Expo 2025 bütün dünýä sergitini Türkmenistanyň milli gününiň geçirmegi bilen gutlady we bu waka münasibetli dawarlaryň ýokary guramaçlyk derejesini bellädi. İmperator Naruhito ýurdumyzyň bir sergäge gatnaşmagynyň onuň ähli gurlarda gadanýan üstünliklerini şaýatlyk edýänini aýtdy. Hormat prezidentimiz hoşniyetli sözler we bildirilen mehmançyllyk üçin minnetdarlygyny beýan edip, Imperator Naruhito'ny Expo 2025 bütün dünýä sergitiniň açylmagy bilen gutlady. Hormat prezidentimiz bugünkü duşugyň Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmekde hemde berkitmekde tezi tapgyr boljakdygyny anan bildirdi. Hemde pursatdan peýdaranyp türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň iýberen salamyny getirdi. Imperator Naruhito iki tarapdan gatnaşyklary ösürmekde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň uly şahsy goşandyry belläp, özüniň mehirli tananyny we iňgo arzularyny beýan etdi. Duşuň dowamyny bilen şäli iki ýurduň sewda ykdysady hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde giňeltmek üçin ägip türlü mümkinçilikler bar. Yaponiýa ýöňdebaş tehnologiýalary we öten tenagaty bilen bellidir. Tebigy serişdirlerin ägip türlü gorlaryna eýe bolan Türkmenistanam öz gezeginde Yapon tehnologiýalaryny ulanmak arkaly bir baýlyklary has netijeli peýdalanmagy çalşýar. Soňky ýyllarda Türkmenistan milli ykdysadyň puwdaklaryny, şolsana elektrik energetikasy, neft-gaz senagaty, himiýa, guruluşyk, uluk hemde owagçylyk puwdaklaryny işiň döwrüne baplaşdyrýar. Şonuň bilen maýlykda durnukly ösüşi gadanmak üçin innovasiýon çemeleşmelerini hemde Yaponiýaly ýöňdebarjy ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk etmegiň zerurdygy bellenildi. Hormat prezidentimiz ýokary tehnologiýalar ulgamyny Yaponiýanyň Türkmenistanyň itaat hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanyny belläp, energiýanyň dikeldilýän çeşmeleri, maglumat tehnologiýalary, ekologiýa we durnukly ösüşi ýollarda mundan meýlekde hyzmatdaşlyk etmegiň iki ýurt üçin hem gowy netijeler berjekdigini anan bildirdi. Medeni insan-perwer ulgamda hyzmatdaşlyk iki taraplaryň gatnaşyklaryň mühim urlarynyň hataryny bellenildi. Yapon medeniýeti sungaty we dep desturlary Türkmenistanyň hemişe uly hormat hemde gyzyklanma döredýär. Şunun bilen birlikde Türkmen medeniýetine de Yaponiýada uly gyzyklanma bildirilýär. Imperator Naruhito bilim ulgamyna ýola goýulan hyzmatdaşlygyň ähmetini belläp, Türkmenistanyň ýokary we orta okuw mekdeplerine Yapon diliniň okudylmagynyň üren gowunurjydygyny aýtdy. Duşuň barşynda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Yaponiýa bilen hyzmatdaşlygyna ýokary baha berýänini we bu hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturlandyrmaga taýýardygyny tasdiklap, ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygy üýtdirmäge goşýan ägip türlü şahsy goşandy üçin Imperator Naruhito minnetdarlyk bildirdi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Yaponiýanyň imperatory uluk möhletlen strategik hyzmatdaşlygyň iki ýurduň dostlukly halklarynyň bähbidine mundan meýlekde dowam etjekdigini we täze many-many bilen baýraşdyryljakdygyna anan bildirip, birek berege iňgo arzularyny beýan etdiler.